Sodan yürekler çıkar kassına, peydalanıp iş bitkenşe dost olurlar desine. Sen niyetin şın dostu olan niyeti başkaça. Geçen geçti bu da geçer, tarık mı gönlüm? Geçen geçti bu da geçer, tarık mı gönlüm? Zar etmesin Allah'ım minnetli aşağı. Eğer gelirse de bir gün kıyınçılık başa, adamın paltası değmesin taşa. Bay ol garip ol şükret de yaşa. Zar etmesin Allah'ım minnetli aşağı. Eğer gelirse de bir gün kıyınçılık başa, adamın paltası değmesin taşa. Bay ol garip ol şükret de yaşa. Assalamu alaikum mehriban vatandaşlar, izleyiciler, hormatly YouTube kanalımın ayratynam geçmeliyor gepleşigimin, geçilemiyor gepleşigimin dinleyicileri, umuman ähli YouTube kanalımın agzalary, men sizin hemmeňizi hoş gördüm. Elbette bu näme? Paýtagtymyň iň bir gözel ýerinde ýerleşýän ýyldyrly güzel Medeni Diýilýär merkezinde ayratynamyň 3-nji gatynda ýerleşýän Flamingo kafeýine, restoranyna geçmeliyor gepleşigimiň täze sany. Olam elbette bir näçe dostlarymyň muşdaklamyň haýyş eden aýdymçydan çağırdım şu gedek geçmeliýoryň täze sanyna. Ulu hormat bilen Hojaş Ataýew. Hojaş gepleşigimizde hoş gördük. Sağ ol Gonza. Men taşyndan göremde uzun daýaglan kandidatam var, ýaňdan ordan töwlemi var, gat beter daýagam däl ekeniň ha. Hojaş ben seni ilk bilene bir gepleşigimizde ýörit şu geçmeliyor gepleşige çakylyk görledim size internet üstünden bir ýazmaňyzy ýazan etmeňizi diýip haýyş etdim. Dedim ýok diýmen aýladyňyz, ömrüň uzak bolsun. Sağ bolsun aýdym. Ýene bir sany men sizi ilk bilen Türkmenistanyň gadanan artisti Bahar Hojaýewa bilen bilelikde bir ýerine ýetiren Ömür Aýdymyň bilen tanadym. Ondan sizin TikTok platformaňyzda içkinliği yarıştım. Tuğulümü. Bu oğlan ite oğlan eken öz saat yazıp öz Aýdym yazyan oğlan eken deyip içkin bir yarıştım. Siz arada kılıklarını bir şeydim size gepleşige çağırdım. Sağ olun. Gepleşiň başynda yeni bir gedek yeni bir taraf köp sağ bolsun aýdýan janyň sağ bolsun ömrüň uzak bolsun. Kuwanç Allah nazar toparyň adyndan köp sağ bolsun aýdýan. Indi bir gepleşiň başynda gıýtgaç görýärdiň bilen bir tanışdyr bir maskalaň bilen bir içkin tanışdyrsaň gyzyk bolar bu kanýa. Men 1996-njy ýylyň 17-nji noýabryna Mar welaýatynyň Bayramaly etrawynyň Mero geňeşliginde dünýä indim. Maskalaňyz öňüň näçe dogan? 7 dogan 7-nji men. Tuğulum näçe oğlan näçe? 3 oglan 4 kız. Ün körpeler sen ha? Ün körpeleri. 3 Ha. oglan 4 kız. Ejen kakan bar? Awa. Allah'a şükürler olsun ejem. Sağlar sağ olsun. Köp salam de. Aleyküm selam. Tuğulum gatgowy. Gepleşigimi görýärdiňmi? Görýärdim. Sew bildirýärdiňmi oňa? Bildirýärdim. Ya ýöne çağıram, soň gelýärdiňmi? Yok. Sizin etdiğin işlerinizi gatoo var. Adam neme diýär-de, bilen sunwatda. Onun nesip bolsa bir öňde de bir goýun planlanma. Söýlen inşallah bir ýazan täze aýdymlanma. Tuğulum. Öz bir halifalar bilen etdiğin işlerinizi. Karoçy öz etdiğin işlerinizi gowy berýärmi? Şu barşym dogry dämmi? Men onu gaýtym sizden sorum. Zanyň sağ bolsun, ömrüň uzak bolsun. Hojaşlyk berel, dogry dämmi? Hojaş inni nädirek gepleşigimiň adynyň belli bolýar, geçmeli ýollar, sungatda etmeli işler. Bir topar iş edip ondan geçilen ýola barlýar-da, dogry dämmi? Eýlek gepleşig ondan gow iş edip ondan barlýar. Şu gedek näme tuğulamy öňe siziň hem nekibaňda düşdi. Geçmeliyor gepleşigimiň täze sanyna. Inni sözümün başynda men size şeýler sonra bilen ýüllenjek. Sungatda ene köp käbir adamlar aýdy, çağalykdan höwetim mady, höwes etdim. Ya mysal üçin awa kakam bir aýdymçy bolýdy, ya bir ejem bir sungat işgär bolýdy, ya doganym bir sungatda bir aýdymçy bol, artist bolýdy dilen köp şolar ýaly jogaplary kän gabatlaşýan. Siz nähilek bu sungatda aralaşdyňyz aslında? Sungatda aralaşmamyň sebäbi şu dil bitenden bäri.
akıl husunu bilip başlayar aça dowlandan. Plan çağısından şu dil bitenden bäri şu malca sakkadım soň ýerinde goça çöpali. Yok, mansuratda mal bakmaly bolýar, häsin oto geljek Neme, bolýan ilki. yani bizim bir- Gidem şon ýalda. Aw, her kimin bir geçen durmuşy var. Her kimin bir durmuşyny gören ağaç samma, süýç samma. Soňdan ýanky ejem jan dogandym görýär, da gyýyr waýdym aýtdym, owan, şu aýuwjymyzda mal bakyp görkem. Ama şondan soň 10-njy klas bolum, arzu etdim men. Şu halipalar görüp arzu etdim, bagyslar. Aýratynam haýsy halipa ünsüp dinleýärdim. Men Ben aýratynam anyk jogap berdim men gowar. Aman Kadir. Dinleýärdim da. Aw, birinji öwrenen halkaýdym men aslynda halkaýdymsydım. Aman Kadirowň 2008-nji ýylda sen meniň ýarym Marwazyň aýdym ma. Aw. Ana şon deňine deň bir toýda aýdysanda neme şu Serdar diýip agymmy? Aw. Kompýuterda adam görýärdi. Aw. Ana şoň bir mikrofon aýp bermegi sebäplen şu dibide çatyp çykşydy. Öwrenýärdim men. Soňra galan halipalaram gowarýan. Hemme halipalaram dinleýän. Soň daşary ursa sunwatlarynam. Soňra ýanky 10-njy klas boldum. Ejemjan birinji pensiýasyndan gitara alyp berdim. Ba. Yani Täze gitaradym ya ulanyn. täze. Täze. Gitara o gitarany Mar welaýetde ýerleşen şäherde delýonyň bärini Hançik, o Yamaha mady. Yani şol kömek etdi, sağ bolsun. Iskikke zat etdim Hançik. Hançik kaka bardırlaýal. Seylemi. Sağ bolsun, ömrü bolsun. Ara sıra barýas. Salamlaşýar. Şu adam sağ bolsun, bu kömekler. Kontaktly ýeten odak dämi? Yok. Soňra ýanky şey dip durmuş dowam etdi. Kenne hemmesini aýdyp otursaň bu uzak hekaýe bilýän. Düşündüm. Soňra şey harwullyk etdim. Harwullykda orkestrda uluk etdim. Mansuratda erkeklik borcuny ýerine ýetirmer watana bolan. Soňra ullukdan geldik. Şey dowam etdi onja. Yani ken. Kynçylyk ýerler gatken. Şu aýdymdan sowaşyp 2 ay, 3 ay elime gitarany almadyk wagtym boldy da. Ama şon ýaly günlerim ýaşadyk. Yani aýdymdan sowaşyp. Halk aýdymdan nähili ýagdaýda estrada geçdiňiz siz? Näme girdiňiz? Bolmadymy halk aýdymdan näme boldy? Yok, ondan näl men häzir halk aýdymam aýtdym, estrada da geçýän. Öňem aýdýardym da. Halk aýdymam aýtdym, estrada da aýtdym. Tapady yok, yani şu sunwat ýoluny diýeli damany ýolu, saryk ýol, olar hem başardymdan aýtdym. Öz bolmak mümkin näme halipalar. Ýöne başardymdan aýtdym. Halipam bolmady, halipam men ejemjan boldy. Mehran käbäň. San sag bolsun. Ömrü uzak bolsun. Bizim adamdan köp dua salam ýolly. Aleyküm selam. Getirin. Hukman ähli topar muň adamdan. An şeyler geçilen ýollar bar. Onja Geçmeli az internetten lokan ýol geçen ok. yok. Ben kiçirak şu çağırlyk kıllandan, jahillik kıllandan geçen atlan. Tuweleme. Ortaň siz bir daşarykda atdy, bir okapda ödüme gelipsiň diýip eşitdim. Haýsy ýurtda? Türkiýede. Türkiýede okadyň da. Türkiýede 2019-njy ýyl gitdim. 2019-njy ýyl gitdim. Türkiýeye gitmemiň sebäbim şu öwrendim da, onuň öwrenesim geldi, gözüm dünýä garaşymy ütgötün diýdim. Gitmegim ýany bu behwide. Awra getirdi ha. Awra getirdi. Sizin kämilleşmeňizde. Awa kämilleşme. O taýda ýani bir ütgöş bilýän Karadeňiz ýoly, Kürt ýoly, ondan soň ýanky bir belli bir şu taýda bir sunwat satdan öwrendiňizmi, gaýbany öwrendiňizmi? Özcan diýip bir jan muzyk alyp barýan bir türk wady. Türk kafelerde. Yani şonu dinleýärdim bar. Men özüm bulaşykçy bolany pasuda ýuwýan bolýar. Yani şonu işleýärdim. Pasuda ýuwýardyň ha? Okundaşyndan da? Yok, okumadym men. Bu işe ýerli okudum men yani. Düşündüm. Çağsyn ýaly. Düşündüm. Soňra şu taýda höwes etdiňde sahnalýalar her hili beý. Ol bilýän Tanymal, Ibrahim Tatlysesy, Derya Bedawas, Dehabe. Şu Türkiýanyň öz starlary. Onuň seretdädim de. Ondan soň dili öwrenip afisant boldum. Soň dili öwrenip. Näme kär utanç ýok, näme öwrenip işlemeli.
Soňundan her hil işler etdik. Yani başa düştü diýär. Meselem nähil her hil işlerdi. Tamdırdan anam yaptım. Sonda da yaptık. Düşündüm. Ataylar dedi. Yani iş. Dähmen çekýän kazançy alýan. Dähmen Kazanç kazançy alýan. Ýöne gulagymdan awşnykdy. Mudam ha. Dinleýärdim, gatken dinleýärdim. Gönü dinläýärdim, ay şuna öwrendim diýip aýdam ýokdum. Dinleýärdim, gat 100-200 tapar dinleýärdim. Ben. Ondan soň ýanky şo pasudu ýan kafeme men bagyş bolup geldim ýyllar soň. Aha. Ana şo taýda Aýdym şol. Türklerin için. Ondan soň bu Şernewler diýen ýerine daýmantik kafe vardy. O taýyk yani dürlü halklar geldi. Hem halkdan özü gelmeli, ortam geldi. Ýöne açan türkmen. Adi Anwar ağa, can sağ bolsun. O taýda da öz bagyşlamy, yani Nur Türkmen, Nurettin, yani şolar bilen agdy berleşip, çık bilen Hemra, Hemrajan, Hemra Muskant bar. Anlajan janlar sağ bolsun. Gollaw berdiler. Aýşo daşlar döwlet bilen şo taýda türkmen Ondan soň ana diýjek bolýar. O diýjek bolýarym şol başga döwletiň sunwatlaryny öwrenmegime sebäp bolan şo kafeler boldy. Sebäbi bir gelýärdi özü aýdym diýe. Bir gelýärdi türk aýdym diýe, bir gelýär kürt diýe. Yani o taý hemme döwletden gelýärdi adamlar. Menem diýen hoja şany öwreneli. İlk başta aksentim ýokdy. Şeýlemi? Soňundan öwrenip gittim. Yani köp kişi men türkmenim, türkmen örmeýden otdy. Türk dili diýerler. O sakallar destir. Sakallar östürsen türkmen diýen ha? Meňle. Östürmesen? Türkmen ýigdine meňle. Östürmesen ha? Sakalın rol oynayar da. Rol oynayar. Türkiýe bir gedelense da gitsen sakal östürüp bolýarmy? Ay edil on sorun bilemem. Sakalsy gidende de bir gowdura ha. Ha. Menem stoýan maýdan hiç daşar döwlete gidip göremem. Gidip gör. Aleypa. Çekka. Näme? Yok hiç çekka. Ve watarıp diýen. Yok, bizim watanda diýýär. Ora arasynda bir gidip gör. Bilemem hoja hiç yer gidesim beren ok. Bah. Yoksa näçe çaqlyklary boldy, awa näçe nemeler boldy. Gelä, awa bir gedelinjek delýänler boldy dostlarym, kardeşlerim. Bilemem ok, ösüm yok. Şu daşarda gidip gelen o wagty janabar gaýdarma bolýan, ejam kakam öwrenme bolýan dogrusyny doraýdy. Menem o var yani. O watan dogduk mekanym o wagty kakam bilen çalmarda oturup bir çepşem mara. O eline jaň edip gel çalmara diýär bir çepşin. Apargazy köýdüň üstüne atýan, ine daşary. Hakyky, yok. Dogry dämi? Bonza bu bara öz watanmyza geljek zat ýok. Sebäbi men daşarydyň kän bir sunwatma kän bir gyzyklar. Men öz watanymda, öz toprağymda gowdatlar edesim bolýar. Men bir ýerden öwrenesim beren ok. Men öz kellämde näme aber şonu men halka ödürläsim bolýar. Soň sine öwrenemem bilýän rey maşynymda ýa ulagymda ýa öýde daşary klip ýa daşary kino görüp daşary aýdym dinläp oturan birem öwren näler ýekejedim. Getirin arkay. Çaýyň aptarjygyna ýöretene bir diýse çykpa. Awa bokurdan Sağ bolun. uğrasa var awa sağ bolup şodan özüň tölemersiň. Awa oglanlar sağ bolun degişen. Awa inni hojos şeýle sorag. Näçe dilli aýdym bilýär? Näçe dil, näçe ýurdun dilini bilýär? Sanay. Belki İlk bilen abi enedilim. aýlanaýyn enedilimden. Soň türk. Onun Türklerin içinde de diller bölünüyor. Ütgeýärmi? Yani Lazy, Karadeniz, sonra Kürt, Bak ütgeýär. Erzincan, Mercan, şu taraplar yani Ütgeýär. Sonra Türkçe, Karadenizçe, Kürtçe, Azerbaycan, Bak Özbek, Hindi, sonra näme var yani? Rus, Arap. bak. Berekella tuğulama. Onu sen haýsy ýurda gidende de bara kösene nersin? Şu gitaram ya. Aňarda öwrendiň mi dili? Aňarda. Hemmesini. Aňarda. Tuğulama berekella gat goý. Inni hozur. Size şeýle sorag. Aslında özüňiz men eşitdim, gaýban eşitdim, men öz diliňizden eşitdim, hasam bir ýerlik boljak. Özüňiz aýdym ýazýar diýip eşitdim. Ha. Goşudyna näme ýazýar? Ýazýar. Sadynam. Ýazýar. Sadna DJ Murik bilen DJ Moruk. ha. Nokat. Nokot.
Zemuruk zanyň sag bolsun. Ömrü bolsun. Ömrüňiz ok bolsun. Köp ýar kömek etdi. Awuşda okunlukda studiýasyna baryp salamlaşyp gaýtdym aga bilen. Kän işi diýen oglan. Zemuruk. O heňin düzýän. Barýan. Aranjyra kany. O şeýle Muratsana Zemuruk. Fır tapy. Şo taýda alyp çykýas. Şeýip nokot goýýar. Nakot goýýar. Zemuruk. Aýna olam halifalyk derejesine ýetdi. Näşde kän işi diýen ol Türkmenistanyň bir durluk günjegini bir näçe aýdym sylamada, dostlarymyza o aýdymlar ýadan oglanlar. Aýratýan mene gönnün göndü Zemuruk diýlenni nokot diýe gönü saat başyny perwan hal birat. Gönnün gönü nusga edinip bolýar täze perwan hal birat bilen bir näçe aýdymlar işlediler, albomlar işlediler, ikiden bilelikde. Indi bir başyny bir öz ene dilimizde Afters gaýdymdan bilen dowam etsek. Getirdiňmi sany onda barmy? Baba. Şeýlemi? Bir iki tane aýdym bir ýigitlerle ýerine ýetirip bersem. Tökmen. Ondan soň näme gepleşigimizi dowam edip berer, dogrudanmy? Çaýda adamlar şular ırk gözitdiler. Böyle. O bede üçin oýlaýan nädir? İçmeli, iýmeli, arkaýda oturup dinjemeli. Sehel paýza bersen ana maksat boş gönüňden ýöre diýe. Şoň üçin aňry geçirmänçik özüň taýlap bergin. Oglanlar arkaýda gerekdardyň alyp berin. Arkaýda gepleşige bir erkin oturup bir çaý başynda geçmeli gepleşikde geçmeli ýollar buň üçin. Awa indi Esenjan depçiňe bir kofesini içip bolamasa Esenjan senen bir geçden ýygy deli bir aýdym bilen ýerine ýetirdi. Başdyna. Onu näme mehribanlar, gaderdan watandaşlar geçmeliyor gepleşigimiziň täze sanyny Hojoş Ataýew töwlebe öýde hem gitara fabroluna da bir erkedip bir ýöritine häzir Esen depçi bilen bilelikde janly sesse ýygy aýdymlary tomaşa edeliň, dinläň, diňjalyň, aşany tesbih ýaryň, öz pikirlerini ýazyň. Gepleşiň başynda öňüňde çaýjagyň dowam edýär. Yürek sada bolsa doň yürekler çıkar kassyna. Peýdalanyp iş bitýänçe dost bolarlar desini. Sen niýetiň çyn dost bolan niýeti başgaça. Geçen geçdi bu da geçer, darykma gönül. Geçen geçdi bu da geçer, darykma gönül. Zar etmesin Allah'ım minnetli aşa. Eger gelse de bir gün kıyınçılık başa. Adamın paltası değmesin daşa. Bay bol, garip bol, şükret de yaşa. Zar etmesin Allah'ım minnetli aşa. Eger gelse de bir gün kıyınçılık başa. Adamın paltası değmesin daşa. Bay bol, garip bol, şükret de yaşa. Görüplörüm hilesine üns verme gönüm. Görüp bilme adam saylap etýärler örüm. Gamlanmak hiç eci deme gelir senin döwrüm. Her bir işte hayır var, darykma gönüm. Her bir işte hayır var, darykma gönüm. Zar etmesin Allah'ım minnetli aşa. Eger gelse de bir gün kıyınçılık başa. Adamın paltası değmesin daşa. Bay bol, garip bol, şükret de yaşa. Zar etmesin Allah'ım minnetli aşa. Eger gelse de bir gün kıyınçılık başa. Adamın paltası değmesin daşa. Bay bol, garip bol, şükret de yaşa. Bay bol, garip bol, şükret de yaşa. Aylanyp saat salyan köçümü köçü. Millet isre restoran barlarda. Yok men mesolama al şerabiçi. Ya men ne çekemem ancak yarlardan. Men giday hiç kime elim serim mo. Men huday hiç kime edim mo köküm. Yönümin sağ salyan ıygını üzme. Men sağ salyan şu parağı dünya
Birinci yerine tip bilen aydymga köp sag bol. Awtorsy öz aydymyň göwnüm. İkinji näme haripamyz Perwan Almuradowyň derejelerini degişdi. Ýalňysadanna. Ýalňysadanna ha. Edil halipan öz bolmak mümkin näle. Başardymdan. Gower başardymdan ýerine ýetiräs. Esencan senin var eylek eylek geçip vermedi oturuyor gaytim sen bize koşuştura. Ne eylek koyuyor seni? Sonra var berce kumanam yok ya sonra verelim sana. Canıza olun Esencan. İnni şeyde sen tuğulumu bir neyse durlu dillerde de aydımlar yerine yetirenip yani öz sözünüzde nıqtak geçtiniz, bellak geçtiniz. Atide kıyın şuna yok mu? Durlu dillerde aydym öwrenmeň aýratyn bir adam sebäp boldum ya umumy özüň bir dinläp öwrendim. Özüm dinläp öwrendim. Şeýlemi? Sebäp bolan aýtdym aýan şu janymyz Kafeýler diýilmi? kafeýde isleýärler da. Isleýärler bolan soňanyň o taýda ýok diýip bolan. Ha, o dinleýär isleýär. Eýem bir gedek biri şu türkçe aýdym isleýär bolan. Bilýän kan aksendini ber bilemdi o. Ha. Bolan öwrendim ondan soň öwrene. Indikiden ona aýdyp berdim, mana eýem şolar dinleýär da, şo dinledi bilseň eýem şo aksentini hem beren şo aýdym ýerine ýetirdim bolýar. Yani tuğulumu Şeydip öwrendik. Atro näm taşerudyň hertiniň öz bir sunwaty bar da medeniyeti bar. Olaň sebäbi özüniň medeniyetini dogry öwrenmeseň olaň sunwatyna girmek ýaman aralaşmak kybne olaram biz barada şolar ýar pikirdedir. Sebäbi haýsy ýurt birini şo ýurduň ilki medeniyetini öwrenmeli, dilini öwrenmek üçin. Derejelerini öwrenmek üçin ilki şol sözleş medeniyetini bir aýdym aýdyş medeniyetini taryhyny öwrenmesen oňa ýeter zat ýok. Ana şol esasy men Türkiýede bir zada göz ýetirdim. Şo aýdymy esas şo taryhyny bolup geçip türküler diýeni, türkü diýmek, olaň halk aýdym, biziň halk aýdym diýär. Türkü. Soňanyň we ýaşanan bir şo ýaşaýyşda öler şo ýaşap şonýal aýdyma geçirýärler. Men ödüm hem şu durmuşumda ýaşan zatlam aýdyma geçirýär. Ödü diýen aýdymdan. Düşündüm. Ana olarda da. Ona iyi derli bir iki sanaň aýdym ýerine ýetirip beräýin. Esen zanam kofýamlarymy içip boldum diýen men oturjak gaýtjak geldi, ýa-da geçjek geldi. Haýsy ýurdum Türk döwletiniň aýdymlarymy? Türk aýdym aýdyp beräýin. Bolýa. Ýaranna. Ona näme ähmal vatandaşlar geçmelýär gepleşigimiziň täze mehmany ine şu sanyna özüňizde şaýat bolup oturýarsyňyz. Hojaş Ataýew elbetde öz sadyny dosty Esenjan bilen birlikde janyny sesledir adamlar. Käbir ýerde o bir ýalňyşrak gitse adetde o bir gyzyl tapanýalak bolup bar ha bir tesbirde ýazyp bir hojaşany ýere sokjak bolup oturmaňa o Esenjan we janyny ses studiýadalar gömünden göňüş wagt ýerine ýetirip berýärler. Dinläňdiň zalan çaýyňy oturdy. Rotokdan çaýyň demle boşa döň. Bergende jema haýşet yaranlar. Artık sevmeyeceğim. Bütün kabahat benim. Artık sevmeyeceğim. Bütün kabahat benim. Ne kadar ağlasam bomboş, ne kadar yalvarsam bomboş, sana dönmeyeceğim. Geçmez böyle, sana dönmeyeceğim. Ümitlerimi kırdın, hayallerimi yıktın. Ümitlerimi kırdın, hayallerimi yıktın. Benim ahımı aldın, benim ahımı aldın. Şimdi sen de yalnızsın. Bitsin artık bu çile, çekemem bile bile. Bitsin artık bu çile,
değişmez böyle. Sana dönmeyeceğim. Artık sevmeyeceğim. Bir taş attın pencereye dık dedi. Anası çıktı kızım evde yok dedi. Vay vay anası çıktı kızım evde yok dedi. Vay vay inanmasan gel yukarı bak dedi. Armut dağda kız balkonda sallanır vay vay. Atalım mı Arap kızı atalım mı vay vay. Senin için 15 sene yatalım mı vay vay. Radataran radataran dandanaran. Çimden çıkacağım çimden çıkacağım. Radatitan dandaran. Rayndalatsından dayran daradan. Radadan dadayım. Demirciler demir döver tünce olur. Şimdiki kızlar ne hoş olur. Yatakta vay vay. Şimdiki kızlar ne hoş olur. Yatakta vay vay. Sevip sevşim ayrılması gece olur. Armut dağda kız balkonda sallanır vay vay. Atalım mı Arap kızı atalım mı vay vay. Senin için 15 sene yatalım mı vay vay. Köp sağ Etencan ömrüme doktordur. İnne geleli ömür. Ayrıca durup geçetim var ya. Ömrüm mü? Ömrüm. Ömrüm. Şulaydım şeyler bana tesir etti. Ben arada bir toylarda, bir kustan toyda bizim Halife Avşemiz Bahar Hocaeva men gogur yana dinleyicisi de Bahar Can'ın sesini her bir dörözülü bana tanış dinlep bilýän men. Ondan arada kustan toylarda gabatlaşdyk. Dowlanma da geldi gutlamany Bahar Can şolaydım aýdaýda diýende sebäbi olaydymy gatty gowy ýerine ýetirdiňiz bilelikde şol aydym üstüne açık durup geçer. Nereden geldi kelleňizde? Kimin pikiri bilen dören zat? Nereden näler? Şolaydym bir içkindirap bir tanıştyrsaň. Bulaydymyň gelmeğine, döremeğine sebep bolan Bahar Halife. Söylemi? Ha, o Bahar Halife maňa uğratdy. Şulaydym diýdi, bir ýerine ýetirip göreli. Seni reski diýdi, mene Türkmençe sözlerini diýdi. Ha, da şorudaydym mı? Ha, o Azerbaycan Mehdi zady. Tuğelemi. Aha. Ha, yapay zekada yapılan aydymy? Düşündüm. Şoň nemesini platformundan Sözüm şu söz mi? Sözünü üç götürdüm. sözünü üç göçmelikler badır. Gatkendir. Aysen kime redaktör oldun söz mü? Ha, o. Aha. Ondan soň bir kunýalak sözünü biradırak bilenmi? DJ Muriýyň ýanyna bardym. Şunýa dedim. Ondan soň ýankyň sözlerini ütgötdüm. Aha. Tevşire sallyk. Alalaşdym Bahar Halife. Ha o. Soňra ýanky Halife amjam sag bolsun. Köp ýerlerini biz bir ýaňy ýetişip gelýän. Ben bir zat diýesim gelýär. Şonu bir Halife şonu bir Halife bir belli bir derece ýeten Halife ýaş aýdymçylar bilen özüni bir sahnada çıkmaň ödüm ulu bir size bolan hormatym kanýar. Men gaýda Guwanç Alanadan Topornyň adyndan Bahar Hocaeva köp sag bolsun aýdýan şonu hojaşdy bilen bir bilelikde aýdyş bara ýalňyşmandyr diýjekler iki ýylyň tetini gaty ýerine düşüpdir. Dogam edip. Soňra ýanky DJ Murik bilen oturduk, maslahatlaşdyk. Şöyle. Ondan soň ýanky aýdymyň öz sadyna oturtdyk ilk sezi. Ondan soň düýp götür aranjировка. Ütgödü ha? Ha o. Soňra ýanky bir topgaň alyp goýduk TikTok platforma. Ana ondan soň yani şolaydymy çykaran adam bilen ara gatnaşyk geçdik. Ha, sonra jogap aldyk. Dogrusu ruhsatyny aldyk. Ha, jogap aldyňyz ha. Ruhsat alındı. Gaty berekellah. Täbi ruhsatsy edilen da bir hil bolýardy. Hukman. Ama her kimden zähmeti, yani çeken zähmetine görä garşylygyny aldy bizden. Düşündüm. Bizem razy etdik. Soňra onuň klibini hem intellektdi. Emelan doňurduk da. Kim düşürdü klibini? Şöhrat. Şöhrat dostum da köp sag bolsun aýdýar. Zähmet çekipdir. Şeydi palka getirdik, biradırak giyiciktirdik hem. Yani Zato gowda çykdy. Ha. Ana ondan soň şeydi bir emele geldi bulaydym. Ha. Sağ olsun Halifa'da can sağ olsun.
köp toylara, tomolara gatnaşýarsa, Ha. edilmeýän kiçilikden arzuwum da şoňa bir Dinleýärdiňiz Bahar halipany. Hükman hemme halipalar dinler, hemme halipalar. Sonra yankı, etken, himayet diýilýär da, padýaşka, kömek. Sana bir gollap berýär-de, ýaşaýdym sağ halipa bolup bir uly içer goýarsak, ol gaty uly zat seni sunwat arenasine şolar ýaly bir başda giýreňde bir halipalan golkdy bolsa sana ýeňil bolýar. Ha o, Gaty gowy bolýar. Gelecekde maksat edinýän ýene bir täze bir aýdyşyklary. nesip bolsa. Şeýden. Ha o, inşallah. Onu näme? Şolaydymy jany hette ýerine ýetirip berseň. Hökma. Ya ilk bir öňünden bar sen tuğramayan bir öz wagtymlaryny maýdýan idi maňa beren sanawyňda. Ha o, İlk bir öz wagtym bir öz wagtym ýerine ýetirseň, ýa-da şolaýdy mega saýjakmy? bolar. Näýlik görýärsiň? Bolar. Aýyp bereň. Bolýar. Onda näme? Hawa ilkilene häzir Hojaşan Gomşu döwletimiz bolan Özbegistan döwletiniň bir dörejiligine değişip bir aýdym ýerine ýetirip berir. Ýa-da uly depkin bilen ömür diýen aýdymy jany ýerine ýetirip berýär. Şuňda ýene bir gedek Türkmenistanyň atgadan artisti Bahar Hojaýewa gatullygan sawardyn aýdýar. Alipa janyň sawardyn seýýänlersin otmy. Ýerine başdyna. Sevgendim al dediler. Kafam asman keçkinden yaşaşını örgettiler. Alkışla hürmetim çaylaydı. Çayla pembirhiyle oylaydı. Küllergi köşkide çılmayı kaçardı. Koleşkin paylaydı. Alkışla hürmetim çaylaydı. Çayla pembirhiyle oylaydı. Küllergi köşkide çılmayı kaçandır koleşkin paylaydı. Külgendin yiglettiler. Sevgendim al dediler. Kafam asman keçkimden yaşaşını örgettiler. Külgendin yiglettiler. Sevgendim al dediler. Kafam asman keçkinden yaşaşını örgettiler. Ey menin ömrüm, ey menin ruhum, sevgisi duyulmayan, sebebi bilinmeyen o da hiç öşme. Ey menin şadlığım, ey menin yalgıdın, duygularım isligin, durmuşum üytgötün, akar renkin. Uzaklarda duralmayan yollarda, yalan dünya gelip geçecek mi?
Derläp aýtdyň ha. Aýdymy duymak gerek. Onu süňgem hereket etdiýän şu wagt. Hawa. Ha? Yakın bilýän Aýdymyň sözlerini hem gowy dinläp görän. Hawa, atgowy. Berekella. Hojuşlar ömrüňiz okbolsun, janyň sag boldy men sana ýene bir gedek gatullyklary sag bolsun aýdýan. Inni hojuş size şeýle sorag. Geçmeli olup näme düşünýäňiz sungatda? Bu ýoluň menzili ýok. Nokada ýok, gidibermeli. Sunwatyň aňarsyna çykan ýok. Yani dünýeden ötüp giden halifalarymyz bar. Aw şu wagtga ýaşap ýören halifalarymyz bar. Aw bilýärmi? Şu nokodyny goýup giden halifalar bar da. Sunwatda. Geçmeli ýolmy? Geçmeli ýol gatykän goňja. Sebäbi men edil öz pikirimçe öwrenmeli. Gatykän öwrenmeli. Hadi Yo, paradan. iki gün çıkayı attığım bir ama men bağısı aydımçı. Eğer men doğrusun aydayın TikTok'a girýän, Hawa. girýän plan bağısı. Doğru şu? Ne gatı ne doğru. Bağış olmak için näme etmeli? Ine şu wagt 29 ýaşym bar da. Hawa. 29 ýylyň 9 ýylyny aýyrdy ýeli. Aha. 20 ýyl ine sunwatyň nemesinde de aşygy men sunwatyň içinde. Amtyryp berdim. Awo 20 ýyl. 20 ýylyň içinde alan tejribem aýdaýyn. Gatýalmyş. O bağışı nämen bağışı? Evet, Yine bu bağışı. olan yanlışlık, doğru değil mi? O bolma. Bağışı ine Nur Meret. Ine bağışı Bahar Hocaýew halifa. Kena Atabaý Çağrulýew, Allah hajyf. Orada elile özüm döret aýdym. Özüm ýaz ilki. Dörötsen bağışı var ya. Heňin döret. Ol aýdymçy aýdylan aýdymlar aýdyp ören adam aýdymçy. Aydın diýilýär. çok gidiyor. Aydımçı diýiber. Ya plan istip çykay. Menem diýbilýän ýani. Hojos bağısı diýip bilýän. Diýemok. Häzir aydımça. Edil onu halk baka bersin, nesip bolsa etýän, çekýän rahmetden öre. Özüm diýýän. Şeňinem diýýän. Özüm sözlerini ämýärden. Edil ol men bağısı diýsem bir hili bolar, gelişikde bolar. Onu halk baka bersin. Ýöne edil men şu ýerden plan bağısı diýenlere gat ne doğru. Doğru. Gat ne doğru. Siz şu pikirde doğru değil mi? Hawa. Düşündüm. Inni ýa ödümli dörediýän idiňiz da. Hawa. Dörediýän awtorsky zatyndan näçe sanaýdym maşa. Gönül bir ýygy derler. Bira anam ýok endip biraýdym. Aha. Biram ýalňyşlarym bar diýip bir iki tane aýdym aýdyp beren. Şimdi anam ömür, ananamak, ýene şolar ýa-da kän ýa-da näme söýgüden ýanyňyz gym. Ay söýüsemmi, Eýlen. dostammy. Dostum Yani- söýgüdenim ýanyňa. Şeýle bar da. Herkmen bir zatdan ýanýaş. Ýöne şu adam taply. Gat taply. Gatwow taply. Öz-özüme diýenne, ne meselem dogry ýokary bilimim ýok men. Ha. Ýöne ulu üniversitede okudum. Ha. Ulu üniversitede okudum. Beh. Sen pikiriňçe näme durýdy? Haýsy üniversitede durýdy? Köp saat dinlän olaýmasaň? Ýok. Mhm. Üniversiteden adyny aýdaýyn. Aýda kyn bolmasaň. Durmuş üniversitede. Ha, Donmuş üniversitesi. Ana şeydip. O gelen derejemiz şu. Allah'ım her kimin yüreğine göre durmuş devam etti. Allah'ım en atalarına, çağızıklarına, doğanlarına, sögörýärine, dostuna bilýän şu näme diýär? Erkek oglanın yüreği birda küýsendir. Bonja. Ha. Söýüwi, biram dostlukdur. Şol ikisinden yani esasen hem dostdan ýanýan. Söýüwi durgan ýöne dostdan ýanýan. Aslında dost gerekmi? Gerek, Şeýle mi? gat gerek. Söýgün gerek bolsa dostam gerek ha. Ýokma. Siz dostsuzlukdan ezer çekýän Ha. dostum barmy? Ýeke bir dostum ma. Mhm. Ine şu gitara. Tara. Ýöne şeýle bir da kän gabat delim, şu adam gabat delim. Ine şu gepleşiň üstüne aýdaýyn men ýani durmuşda tanamadyň insana bir ýerden çykyp bar. Sen garaşmadyk adamlaň sana şeýle bir ýagşylyklar etýär. Ana
Bilen şo wagt dogrusyny aýtsam men gözümden ýaş gitdi. Garaşýan adam etmen, garaşmaýan adam bir ýerden çykýar. Men jaňa denim sizi duýgulandyrdymy? Gaty duýgulandy bolsa. Gaty duýgulandy. Ya kimi tanysam däl, tanamagam men sizi. Seni gaty minnetdar size. Jana sag bolsun. Edil şunýa sahnalary, serial ägirtleri arzu etdim men bir wagt. Tawal, canım. Telewizorda görüp umtylýan diýen. Gatardy etdim. Yani Allah'ın buğunları vermem. Amin. Canım tawal, ozuşan sebebi bir sunwatun bolsa sen bir halka bir zat paýlap bilýän bolsaň sen halk tatbya. Sebäbi biz halkyň adamsy. Biz iyli adamsy. Dogry däme? Ha. Şu zatlara düşünen diýip umyd edýän, onu afdorskaýdyndan. Yapma. Gönüldür bir tane. Yapma. Näçe ýaşynda diýdim? 29. Öýlendinmi? Yok, indi öýlenmeli. 29 ýaşap. Men oglum şo 19 ýaşyna onu öýüreýimiz atýandan var, eýkaka özüň bir salda diýip oturýar. O zaman 19 ýaşynda Ay yok lan. okuňy otur diýdim ente. Yok, intak yaşasyna. 19 yaş. Sanyň zawod özüşan. Onana mehriban tomaşaçylar, edi dinleýijiler, gepleşigimiň mehmany Hojaş Ataýew jany sesde öz dörejiňi değişdi. İlgiderlik sanaýdymy ýerine ýetirip berýär. Ýökejeder gatlardan ul gollaw berýän. Oho, esen agamydan bar. Dinleýän diýin zaram. Hani bizi aşk odunu yakanlar, hani bizi baylık için satanlar, kelime-latın doyuranlar yalanlar, balıklayın zadanın yok eken.
Sağ ol. Hocam, şeyde sonra size gün bir qysqarak-qysqarakdan ýöne gün jogap berä. Bale. Toyxanamy konsert. Konsert. Bolýa. Top 5. 5 tane aýdym seni dinleseň, şolardan zat öwrenseň, geçmeli ýoldan geçip geçilen ýola bararlayan uly bir öňde goýan maksadyň bilen top 5 tane aýdym seni dinlemeli bolsa. Sunwat karýeraňda uly bir belli bir noktada barar diýen bir pikir bolýar adamda dogrudan. Top 5. 5 tane. 5 tane aýdym seni. Aman Kadir. 1, Azer Bülbül. 2, Müslüm Gürses. 3, İbrahim Tatlıses. 4. Beni verme. 5 tane. Semi Cenk. 5. Şuları gowy dinleseň, belli bir derejeye ýetseň özüňi maksat edin ya. Hao. Dogrudan. Yapma. Nesip bolsun. Gaty gowy, janyň sag bolsun, ömrüňiz ok bolsun. Näme? Şu wagt köp adamlar diýenler, goňça man kan sonra bolýar, aýdyma dowam edýärler diýendirler. Gepleşimi ýene şeýlerak sorag. Gelecekde sizi ýyldaşlaryňyz, dinleýijileriniz, umumyň hostarlaryňyz, dogan aralmaşlaryňyz sizi kim diýip tanamaly? Hojoş. Bagşy. Bagşy, ha? Nesip bolsun. Geçmeli ýoly şonu uly maksat edin ýa-ni şo ýollardan hem geçip geçilen ýoly baramdy bagşy diýilen ady Nesip bolsun. goýmagy maksat edin ýa. Nesip bolsun. Menem şo maksatlaryňa goşulýan, sanyň tawatyn üstünlik ardy edýän, onda näme? Aýdymlaryň bilen dowam edäýeli. Yok mana onca. Dudacı boyunca tut yemedin doyunca Dudacı boyunca yamane tut yemedim doyunca Yarı düşümde gördüm sarılamadın doyunca ey aman yarı düşümde gördüm sarılamadın doyunca benim balam kime neyler körpe balam kime neyler benim balam kime neyler kuzu balam kime neyler benim balam kime neyler körpe balam kime neyler kuzu balam kime neyler kuzu balam ay balam
boşluğuna. Hojoş köp sağ bol, janyň sağ bolsun, ömrüň uzak bolsun. Şu gepleşikde soraw beräýmeli eken, o soraw beräýmeli eken, soraw bermedäý diýen sorawlar barmy? Bir aýdasyň gelýän adam. Yok yok onca. Şeýlemi? Sanyň sağ bolsun onda, ömrüň uzak bolsun. Soňky sorawym şu dünýede sana bir ýakyn adamlaň bolýandyr. Belki sadandan bolup biler, kardeşiňem bolup biler, mehriban hostlarlaryň bolup biler. Geçmeli yoldan geçilen yolu bir adam bilen gitmeli olsan kaptanına ermedi ama ayırman kim bilen bararsın şu geçilen yolu. Sunwat ýolundan. Tapawdy ýok. İşte hostarlardan bolsun, durmuş yolundan bolsun, tapawdy ýok. Dawanjyklan ejemjan olar men maskalam yani maskala semýä. Ýöne bir adam bilen geçmersin. Beýik köprü var. Şu köprüden geçýän, gün geçilen ýoluň açylýar. Ýöne şu köprüye ýetmek üçin taňa ýyllar gerek, aýlar gerek, günler gerek, taňa padýaş gerek, taňa gollaw berýän gerek, sen döretmeli, işlemeli, halka ogadan aýdymlan bilen konsert bermeli, toýlar sowmaly. Şeýle zat deýin Bir söz bilen jogap berdiň ýerlik bolar. gitara. Gitara bilen. Aw. Sanyň sağ bolsun, ojaş inni gepleşiňiň soňlap barýas. Elkelene şu iýberen çakyrygyma jogapsy goýmadym. Jaňatdyňyz men size TikTokda bir nomerymy uratdym. Ojaşan jigim bir jaňlaşaý, siz bilen bir dörejilik maksady bar dedim. Gönüm ertesi aýladyňyz. Köp sağ bol. Gepleşe gatnaşýan üçin minnetdarlygymy bildirýän. Sizeden öz sadandan görüme, o esenjana da gatyllyka minnetdarlygymy bildirýän. Ähli gowunç Allah nazar toparyň adyndan, öz adymdan ullukan sağ bolsun aýdýar. Allahjan sunwat ýoluny diňe bir Türkmenistanda dünýä ýüzünde eliň baýdakly türkmen tugumudy tarapdan arzu edýän. Sen gelejeň bara bolan. İnşallah. Nasip bolsa. O elmide ama baran yerinde ö türkmen tugumudy parlatsa bolan men ondan ýa. Ýene bir zat aýdyp biljek. Top bir öňümde bir 10 sany goýýan bir aýdym çynma da. Top 10. 2026-da şolar öz ornuny tapjak. Oglanlar gaýdylar bar. Şolaň top 10 içine sen girýär. Ýön oň üçin işlemeli, zähmet çekmeli. Sen arzu edýän näme sözüň soňunda aýdasyň gelýän, öz dinleýijilerine, dostlarlaryna aýdyp bererdiň. Şeýle gonja ilk bilen size sağ bolsun diýen. Minnetdar. Ömrüňiz bolsun. Allah'ım şu gonja Allah nazar topar diýär. Mendenem beýlek. Mendenem beýlek gaz we diýip bir sözüm bar men. Şu Gaz ber. Awa urşnoýam ýok, tormudam ýok. Gerek ýerine tormuz berýär. Tormuz gerek gorýar, gerek gorýar. Ýöne Allah'jan menden beýlem. Sirtaforda atla da tormuz. Menden beýlem bir ul sepitleri ýetsin. Emme minnetdar bolanlar. Ondan soňra mehriban ejemjan dowanjyklam size de sağ olun. Bollaýarlar da bilýän. Ondan soňra bir säkelçe döretýän bir keçijek sunwatyma hormat doýan dinleýijilerme Allah'ım näme ilim munum bolmasa aýmynym. Dolmaz. Sağ olun minnetdar hemme jana jana sağ olun menden eýlerim owadan bir ömürlük ýaşaýjak bar. Bilýän şol aýdym dinläňde durmuş hajulandyrýar bilýän. Bir aýrylyk aýdym bolýar, şadyan aýdym, şon ýaly aýdymlar döretjegime de söz berýär. Allah'ım janyňyz sağ bolsun. Diňe öňe säri türkmen hiç asan görüşdim doýmaz. Türkmenliğine de degen ýa. Gatwagda. Sağ bol, köp sağ bol. Ene görýärmi eten janam goşuldy. Awa eten jan şunu az gijaga alyp gelendiň, şonu göze unutýandyň. Awa yo nomber adynny men oňa dawam ýok. Awa beýtme ha ülkede. Aýran nädin goýmuşdylar. Ine mehriban watandaşlar, edýdiler, geçmeli ýoluň täze sanyny hormat bilen bir ýaş talandymy deki naýdym şeýmede gelejekde bir türkmen tuguny dünýä ýüzünde parlatsak usadymy Hojoş Ataýew bilen ýürüýtene geçmeli ýol gepleşigi söhbetdeşlik arkaly jany sesde bir näçe aýdymlary ýerine ýetirdi. Aşanyň tesiriňe ýa-da pikirlerine ýa-da gelejegi bar bolan men dol ananýan sebäbi adamy men jaň adamda bir zat duýdum da sen gonja ýaman arkaýmdan men gow taýarlykda barar nagam
Men anam badiyan o azada ýöne şulaglaryndan men şonu duydum. Köp sawardyn aýdýan ýene bir gezek sanyny sawardyn. Öýözüm awat boldun. Öňüzdekiler jigitlemede dogannamda köp salam diýip sawarym. Elbetde näme paýtatymyň iň bir gözel ýerine ýerleşýän, ýyllarda güzer Medeni Dinjaş merkeziniň 3-nji gatynda ýerleşýän Flamigo restoranyna elbetde ýazyk etdik. Restoranyň kafeň işgärlerinde köp sawardyn aýdýar. Elmydama gelip dinjalmaly sagazykdan bilen maşgalaň bilen arkaýy oturup dinjalmany uly mümkinçilikler bar. Janyňa sawardyn, öýöjüňe awat boldun. Elbetde şular ýaly hawa bir söhbetleşdik, owadan gepleşikleri tuğulama canı sesde tayarlap, öz toparımız bilen, ähli odi işgärler bilen, yurdumyzyň, bir watanymyzyň durlukun jönünden çağırýas, talantly oglanlary, gaýdylary, şular ýaly bir owadan sahnada bir gowy ýazg etmäne, uly bir mümkinçilikler döredýän ýurt başçylygymyz, ediz arkadaşlar, gahrman serdarymyza köp sawalsyny aýdýan. Goý olaň janlary sawardyn tutýan tutumly işleri elmydama rawaşlyklara beslensin. Bizim watanymyz parahat watanymyz bar. Yurdumyz asuda, ilimiz rahat. Allah jan diňe öňe jan watanym Türkmenistan diýen ajaýyp çygar. Her bir türkmen halkynyň ýüregine gaýnap joşdun. 2026-njy ýyl Allah jan artgarly, bereketli, hasyrly ýyllar bolsun. Men sizi gowurýan, daşlaşamak ýene gysga wagtyň içinde inlik sanyna görüşýär.